Balkany büdjet işgärleri telekeçiler mescidin we beýleki desgalaryň gurulşygyna mejburi ýardam bermeli edildi. Şu günler Balkanyna häkimetler welaýatyň jägine gurulşy dowam edýän desgalary wagtyna tapşyrmak maksady bilen ýerli büdjet işgärlerinden adam başyna 500 manat möçberini pul ýygnaýar. Yerli telekeçilerden gurulşyklary mejburi ýardam bermek talap edilýär. Pulsuzluk sebäpli gurulşy towtan desgalaryň hataryna Balkanyň baş mescidi hem bar. Balkanawa şäheriniň welaýet baş mescidiniň gurulşy maliýe kynçylyklary sebäpli 1 ýyldan gowrak wagt bäri togtady. Onuň gurulşyny dowam etmek üçin yerli häkimetler büdjet işgärlerinden pul ýygnaýar. Telekeçilerden mescidin gurulşyny mejburi maliýe material we tehnika kömegini bermek talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Ol mescidin gurulşynyň esasy agramly böleginiň ýerine ýetirilmändigini aýdýar. Habarçynyň tasdiklamagyna görä diňe ujypsyz bölegi tamamlanan mescidin gurulşyny döwlet 1 ýyl bäri pul goýup bilmeýär. Yerli firmalar döwlet serişdesi goýup berilmeýän gurulşyk desgalary sebäpli ýitýäne galýanlyklaryny aýdýarlar. Firmalar gurulşyny pul geçmeýän obyektler sebäpli bankrot bolýanyny aýdýarlar diýip habarçy belleýär. Onuň welaýatdan öwrenen maglumatlaryna görä yerli häkimetler bu mescidi Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýakyn töwereginiň biriniň adyny dakmagy meýilleşdirýär. Kömek bermekden boyun gaçyrýan telekeçilere prokuratura dergewiniň garaşýanlygy, olaryň gazançlarynyň howp astyna da aýdylýar diýip habarçy telekeçilere talglanýar. Onuň büdjet işgärleriniň en çemesinden alan maglumatlaryna görä pul bermekden boyun gaçyrýan işgärleri bolsa işden gowulmak haýbat hatylýar. Habarçy bu talaplaryň dilden görkezmek hatyna amala asyrylýanyna ünsü çekýär. Ol gurulşy 1 ýyl bäri togtadylan welaýet mescidiniň işine ilki 2 yerli firmanyň gatnaşandygyny, ýöne soňra olaryň işden çekilendigini aýdýar. Habarçy häzirki wagtda desgany tamamlamak işleriniň Balkan welaýet gurulşyk trestiniň üstüne ýüklenendigini belleýär. Türkmenistanda 2 ýyldan gowrak wagt we ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Ýurdun gurulşyk resmiýetleri bu meseleler bilen bagly resmi beýanat bilen çykyş etmeýär.